Pandemiya sebäpli girdilen hereket çäklendirmelerinden soň oktýabryň ahyrlaryna Tatarstandan Türkmenistana getirilen 274 raýatyň arasyna 7 adamyň ikinji koronavirus testi aradan 10 gün geçenden soň pozitif netije görkezdi. Olaryň ýurda getirilen güni tawsyran testleri negatif netije görkezipdi. Bu aralykda ýurtda virusyň ýaýramagyna garşy görüşýän saglyk işgärlerine hökümet tarapyndan wada berilen goşmaça tölegler häzirki wagtda tölenmeýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. 27 oktýabrda Azatlygyň habarçylary Tatarstanyň Kazan şäherinde galan türkmen raýatlarynyň ýurda getirilmegine garaşlýanyny habar berdi. Türkmen portal neşri 200-den gowrak türkmen raýatynyň 28 oktýabr güni gije Türkmenistan Howa ýollary kampaniýasynyň ýörüýte gatnawy arkaly Kazandan Türkmenabada getirilendigini habar berdi. 9-njy noýabrda habarçymyz ýurda getirilen Aglabasy studentlerden ibarat 274 raýatdan 7 adamyň koronavirus testiniň aradan 10 gün töweregi wagtdan pozitif netije görkezdendigini, olaryň ýurda gelen güni tawsyran testleriniň negatif netije görkezdendigini habar berdi. Ýurtdaşyndan gelip düşen wagtlar olardan birinji analiz alındy. Olarda COVID-19 alamatlary ýokdy. Aradan 10 gün geçenden soň ikinji warlygda 7 adamyň testi pozitif netije görkezdi. Olar häzirki wagtda Türkmenabadyň ýokunç keselleri hastahanasyna geçirildi diýip habarçy habar berdi. Ýurda getirilen raýatlaryň aglabasynyň okuwy tamamlap ýygyna dolanan raýatlar da ony sözüne goşdy. Olardyň bir Tatarstanyň bilim alan raýatlar däleýsem olaryň arasyna Russiýanyň Saratov, Rostov, Na-Don ýaly şäherlerine bilim alan talyplar bar diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Türkmen hökümeti awgustyň soňky 10 günlüginden başlap pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny evakuasiýa etmek işlerini ýygjamlaşdyrdy. Ýurda getirilen raýatlar belinen tertipde wagtlaýyn Türkmenabadyň karantin merkezlerine saklanýarlar. Türkmenistanyň saglyk edaralary şu wagtda çenli ýurtda resmi taýdan hasaba alynan koronavirus hadiseleri barada habar bermedi. Bu aralykda ýokunç keseliň ýurda getirilmegine we onuň ýaýramagyna garşy görüşýän saglyk işgärleriniň aýlyklarynyň üstüne hökümetiň sentýabr aýyna wada beren goşmaça tölegleri häzirki wagtda tölenmeýär. Saglyk işgärleriniň en çemesi bu tölegiň 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap tölenip başlanmagyna umyt bildirýärler. Halk maslahatynyň soňky mejlisinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýeti ýokunç kesele garşy görüşýän saglyk goraýyş işgärleriniň aýlyklaryna goşmaça hak tölemegi teklip etdi we 25 sentýabrda degişli karara gol çekdi. Ýatlasak halk maslahatyna pandemiýa garşy görüşýän medisina işgärleriniň aýlyklarynyň üstüne 15 götürüm goşmaça hak tölemeli diýilen karara gol çekildi. Ýöne şol karary halk maslahatyna galdy, hiç ýyly töleg ýok diýip Azatlygyň habarçysy saglyk işgärlerine salgylanyp habar berdi. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir ýerli synçy bu kararyň pandemiýa döwrüne güýje girendigini, bütün dünýä saglyk guramasynyň koronavirusy mart aýyna pandemiýa eglan edendigini we muňa laýyklykda türkmen hökümetiniň wada beren goşmaça hak tölegini retrospektiv görnüşünü martdan bäri geçen döwrü öz üçin alýan görnüşde saglyk işgärlerine tölemelidigini öňe sürdi. Türkmenistana saglyk işgärleriniň anyk haýsy wagtdan bäri pandemiýa garşy görüşýänligi, olaryň virus alamatly adamlary anyk haýsy wagtdan bäri bejerýänligi barada resmi maglumat ma'lum edilmeýär. Döwlet medeniýetyne çap edilen degişli karar şeýle diýär. Dünýäde dören ýeti ýokunç keseliň ýurda getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almagyň çägini raýatlaryň saglygyny berkitmäge we goramaga gatnaşan döwlet saglyk goraýyş edaralarynyň saglyk goraýyş işgärleriniň aýlyk zähmet haklaryna şol işleri ýerine ýetirýän döwrüniň dowamyny degişli tertibe laýyklykda olaryň aýlyk zähmet haklarynyň 15 götürüm möçberde goşmaça hak tölemek bellenildi. Tekstde saglyk işgärleriniň şol işleri ýerine ýetirýän döwrüniň haýsy wagt aralygyny öz içine alýanlygy aýdyňlaşdyrylmaýar. Ýöne muňa goşmaça hökmüni 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ýurdun barmasy kyn bolan çet obalaryna zähmet çekýän saglyk işgärleriniň aýlyklaryna 20 götürüm goşmaça hak tölemek. Beýleki obalaryň saglyk işgärlerine 10% goşmaça hak tölemek kararlaşdyryldy. Sadalaşdyrsak bu ýerde saglyk işgärleriniň dürli toporlarynyň aýlyklaryna 15%, 20% we 10% goşmaça hak tölemek barada gurrun barýar. Munyň üstüne 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap tutuş ýurt boýunça döwlet edaralarynyň aýlyk haklary 10% ýokurlany. Şol 15 götürüm goşmaça pul 2020-nji ýylyň büdjeti kabul edilen wagty
göz öňünde tutulmandyr we häzirki wagtda şol 15 götürüm pulu tölemäge serişde ýok diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Inni 2021-nji ýylyň täze büdjetinden tölerler diýip bir medisina işgäri habarçy bilen söhbetdeşlikde umyt bildirdi.